Awelde aşka başlap, asan elin özdiňiz. Söyüp bir hoşlap, aşk kalasyn bozdyňiz. Duşup ýakyndan gördüm, sen ýalyk ýüdük berdiň. Hatdan aşyryp derdim, ýarym ýolda goýdyňiz. Eneň makul görüpde, seni berjek diýipde. Gamly derdim goýupda, ýene duçar etdiňiz. Wahid janten hadiyar, nan jaýy gamyň iýar. Yaman ýöregim köýýär, kalby oda ýakdyňiz. Derdim boldy bişimar, ajala boldum hymar. Gul Muhammed intizar, hatyramyz ýazdyňiz. Mana bul jydaý aýdym hem walayat Kunduz, Ulus Wali Imam Saýyp, Kölyaka Çagary kışlagyndan häzir memleketi Iranda ýaşaýan dostumuz Abdulwahid Jantenhanyň öz fermaýşyna şaýyrymyz şaýyr Gul Muhammed Intizaryň şiiri bilen gaýbladly söziň awazynda lezzet alýar. Başlap öldüm, nişana alıp verdim. Seni alsam deyip gülüm, arzular edip yürüdüm. Sana men mayıl bolup, hakikaten dil verdim. Şol döwrany ýad edip, hiýalatda ağlarım. Kısmat ekinmediň, gamda gurip çöp boldum. Senin aşkynda gedip, İlol sagip boldum, senden aýra düşen soň erip ýakdyk ap boldum. Endi öten döwranlar ýada düşüp ağlaryn. Bilseň seniň eliňden, eýgir bilseň bilmeseň, gutulmadym zulmdan. Kesel boldum dert çekip, habar sor bul halymdan. Ötenler ýad düşde, sinalarym dağlaryn. Başgadan bolup gitdiň, eýlep hakima cefa. Men sana garap ýürdüm, ödün çıktın bewafa. Bilmen ne böyle boldun, gittin mi şeytan gefe. Seni elden berenim, ýada düşüp ağlaryn. Gidip baryon günden, gittin meydanda serip, derdin çıkarman tenden. Arıp hancar kalbıma, öldürsen zübedenden. Gamızda galip bolup, aciz galıp ağlarım. Enin seni vermene, canım razi bolupdy. Şol wagtda hoşlayıp bilen, menine yüzüm gülüpdi. Söýgüliňe ýetersiň diýip kalbim bilipdi. Aýra düşdüň armandyr, gamlar bilen ağlaryn. Aydın sazlar senin için, gamu gussalar bastı. Sonra bu kalbim için, menden asan el üzüp gider boldun nam için. Birin yalığın
görüp göz yaş döküp ağlarım. Abdülvahid çantena derdinden aytyran, eýgiz toyundan tofa eyledin bana aksan. Gül Muhammed'in tüzar yazdı sendip bir kelam, güller ýada düşdün yaşayan ağlar.